Jürgen Klopp Liverpool klubuna baş tərimçi bolanda köp adamlar onun işi uğruna bolmaz diye fikir ediyadiler. Tərimçe yukarı oyuncular klubu getirmek kıyın düştü. Sebebi klubun onça bir yağdayı yoktu. Liverpool'un şol vaqtdaki düzümü bilen bir utuq hem utar deyip klubun en sadık muştoklar hem inanmayadılar. Birinci transfer hiç yılı peyda getirmeyecek yağlı değil. Angliyada köp oyun geçirmedik. Muhammed Salah, Southampton'da ortacı Mane ve Hull City'de Robertson. Yönü hemen hayran kaldıran Germaniyalı təlimçi Borussia Dortmund'da təlimçi vakti Bundesliga'da eden işini qaytaladı. Angliyada Premier Liga'da edip bolmacak işi etti. Jürgen Klopp özünün ortaca oyuncularını yukarı oyunculara aylandırdı. Bugünkü videomuz Jürgen Klopp'un tesirinde yukarı futbolçulara aylanan futbolçular barada aydarız. Assalamu alaikum qadrli Tama Futbol kanalının muştoqları. Sizi kanalımıza görümüzden öğren şahat. Eğer şular yalı videoları görmek isteseniz kanalımıza qoşulmanızı ve cancağızı basmanızı sorayarız. Hem de şul video gönlünüzden yaran bolsa like bilen sevap bilirsiniz. Bu videomuzda birinci yeri Nuri Şahin ve Sincan Kakao orun eğildi. Türkiye yarım qorovchi Borussia klubunun a'zası bolyar. Yönü klub gelýänçe zamendaki oyuncu bolyar. Hatta 2007-2008 yılın mövsümünde Peynir klubuna wagtlaýyn berilýär hem. Jürgen Şahin'in okuyubini doğru yollandırıp başlayar. Şondan soň diňe yarım qorovda däldi, hüjümde de gowy oyun görkezip başlayar. Öz formasy ýokary wagty öz klubunyň yetekçisi hem bolýar ve Borussia Dortmund'da Bundesliga'nın yeňiçisi hem bolýar. Şondan soň Madrid'in Real klubuna geçýär. Hem de La Liga'nın yeňiçisi bolýar. Ýöne klubda yerleşip kalıp bilmedi. Şondan soň Liverpool'a wagtlaýyn berilýär. Soň ýene Dortmund'a gelýär. Onun oyunu şonun bilen peselýär. Sinji Kakao'nun durmuş hem şular ýaly geçti. 2010-njy ýyl Borussia Dortmund Japoniyalı oyunçyny Srez Odakazo klubundan 300 000 euro satın alýar. Ol Klopp'un klubunda 2 mövsüm gowy geçirdi. Soň 16 milyon euro Manchester United klubuna satıldı. Sinji Angliya Premier Liga'da yeňici bolýar. Şonda da klubda öz ornuny tapmady. Aradan 2 yıl geçip yine yarım baha Borussia Dortmund'a geçýär ve yine gowy oyunlar görkezmäni dowam edýär. Jürgen Klopp Liverpool'da da super yıldızları çıkarmagy dowam edýär. Yaş oyuncuları meydança düşürüp özünü görkezmäne mümkinçilik berýär. Kızılların terbiyelençisi bolan Trent Alexander-Arnold'u 2016-2017 yıl mövsümünde asli boşluk bilen esasy düzümde oynadıp başlayar. Yakında Angliýanyň 21 yaşlı futbolçusu Çempionlar Ligada 2-0 finalda oynan iň yaş futbolçuya aylandy. Bundan başka da bir mövsümde Gorochi 12 sany golly pasy bermegi başarıp APL'de rekord koydu. Häzirki wagtda dünýäniň iň güýçli sağ kanat Gorochi hasaplanýar ve onun bahasy 80 milyon euro hasaplanýar. 2 yıl bundan öň bolsa 5 milyona bahalanýardy. Elbette bu videomuzun sonundan Kızılların yeni bir futbolçusu yer aldı. Häzirki wagtda öz işini Alexander-Arnold'dan galışmadyk ýagdaýda edip gelýären Şotlandiýaly futbolçy Andrew Robertson futbolu öz ýurdunda başlady. 2014-nji ýyl bolsa Hull City'ye geçýär. Ol ýolbarslar bilen 3 ýylyň içinde 2-0 Angliya Premier Ligasyndan çykyp gidýär. Ýöne Jürgen Klopp hemmeni hayran kaldyryp, ikinci safar çıkıp gidende Gorochi'ni 9 milyon euro satın alýar. Başta esasy düzümden yer alıp bilmedi. Ýöne 2018-2019 yıllar bolsa ýokary oyun görkezdi. Öz işin artykmacı bilen yerine yetiren futbolçy APL'de 11 sany golly pasy bermegi başardy. Häzirden onun bahasy 60 milyon euro galdy. 2014 yıl Muhammed Salah Bazya'dan Chelsea'ye ötdi. Ýöne Angliya Premier Ligada oynap gidip bilmedi. Şondan soň onun oyunu İtalya'da, anygy Roma'da oyunu gowlanyp başlady. Soň 2017-nji ýylyň ýazynda Jürgen Klopp müsli futbolçy üçin 42 milyonny sarf edende köp muştoklar hayran kaldy. Salah APL'de ikinci safar gowy oynap gitjegine
az adamlar ınanmayadılar. Yöne 2017-2018 yıl mövsümde Salah näme edip biljegini görkezdi. Çalasın Salah hemme oyunda 44 gol urup 16 sani gollu pası bermeni başardı. Ondan başka da Angliya Premier Liga'nın altın butsosunu aldı ve 30 gol urup APL'in rekordunu täzeledi. Görüp duruşunuz yağlı, Jurgen Klopp nişanı doğru aldı. 2017-2018 yıllar hatta Angliyanın yıl oyuncusu hem boldu. Sonqı yıl bolsa yine Angliyanın altın butsosunu hem de Çempionlar Ligada klubu bilen yenici boldu. Hazırki wagtda bolsa 150 milyon euro deyilip duruşu hem yöni yeri del. Borussia'nın baş tälimçisi wagty Jurgen Klopp şol wagty hem Salzburgda oynap ýören Manieni klubuna alıp getirmekçi bolýar. Yöni ol garaşyp ýören transferi Liverpoolda işläp ýören wagty amala aşdy. 2016-njy ýylyň ýazynda Southamptondan 41 milyon euro alýarlar. Yöni käbir adamlar PES klubda oynap ýören Manieni top klubda oynap gitjegine ynanmaýadylar. Yöni Mane öz söýgüli tälimçisiniň ynamny ödedi. Özüniň ýokary oýunyny Mane 3 mövsümde görkezdi. Hali hem gowy oýunyny görkezip gelýär. 2018-2019 yılıň mövsüminde Salah ýaly 22 gol urup, hatta APL'in altın butsosunu hem aldy. Onun bahasy häzirden 120 milyon euro çykdy. Bunun bolsa hayran galar ýaly ýeri ýok. Ol Qızılların klubunda yıldan yıla ösüp barýar. Kim bilýär, bul mövsüm bundan hem hayran galdyrar. Şul videony Liverpool'un 3-nji esas hüjümçisini hem ýatlaýar. Roberto Firmino Qızılların düzüminde Jurgen Klopp'tan öň hem bardy. Ýöne Klopp Borussia'da wagty güýçlü hüjümçi bar diýip aýdýar. Klopp'un gepini nä dogry diýip hasaplap, Firmino'nun transferine sarplanan pullary peýdasyz diýip aýdýardylar. Ýöne Jurgen Klopp Braziliýaly oýunçyny hüjümde peýdaly oýunçyga aýlandyrýar. Roberto hüjümde gowy pressing döredýär. Gaptaldaky oýunçylary gowy düşünýär hemde gollar urýar. Qızılların düzüminde Euro kubogy gazanýar. Hemde APL'da 50 gol uran birinji Braziliýaly bolýar. Ol Liverpool'un oýunçysy bolany üçin Braziliýanyň esas düzüminde oynap başlady ve Braziliýanyň düzümü bilen Amerika kubogyny hem utdy. Jurgen Klopp bilen tanışandan soň Germaniýaly hüjümçi Matis Hummels ýene ýokary basgyja çykdy. Klopp Borussia'da baş tälimçi wagty Bavariýanyň terbiýelençisi aralaryň düzümine wagtlaýyn oýnaýardy. Jurgen futbolçynyň gowy gelejegini gördü ve hatta Bavariýadan satyn aldy. Hummels hakykatdanam klubyň ynamny gazandy ve klubyň esasy merkezi goroça aýlandy. Aradan bir näçe ýyl geçenden soň Germaniýanyň hemme esas utuklaryny gola girizdi. Bundan başga da klubda görkezen gowy oýunlary bilen Germaniýanyň esasy düzümine hem çağryldy. Hatta Dünya Kubogyny gazandylar. 2016-njy ýyl Bavariýa gaýta satyn aldy. Hem de Bundesligada 3 sapar ýeňiji boldy. 2019-njy ýyl bolsa ol Borussiýaga gaýdyp geldi. 2011-nji ýylyň ýazynda Borussia Dortmund Nürnberg klubundan İlkay Gündoğan'ı 5 milyon euro satın alýar. Şol wagt 20 ýaşly ýarym gorowçy gow oýnaýardy. Ýöne güýçlü kluba geçen soň özü bolan ynam azdy. Ýöne wagtyň geçmek bilen Jurgen Klopp'un täsiri bilen diňe futbolda däl, şahsy durmuşda hem özü bolan ynam artyp başlady. Netijede birinji mövsüm ýokary oýun görkezdi. Soňky mövsüm bolsa toporuna Euro kuboklaryň finalyna ýetip barmana kömek etdi. Hatta gol hem urdy. Borussia Dortmundda özüni görkezen soň Germaniýanyň esas düzümde hem oynap başlady. Bundan başga Jose Guardiola'dan çakylyk aldy. Bul bolsa ony ýokary oýunçylygyny görkezýär. Şäherler bilen özüniň amatly ýürüşini dowam etdi ve 7 sowrun utdy. Olaryň arasynda Angliýanyň 2 san altyn medal hem bardy. Jurgen Klopp yeni bir Borussia Dortmund'un terbiýelençisi bolan Mario Götze'ni ýokary klas oýunçy aýlandyryp bildi. Oýunçynyň sözlerine garamyzda tälimçi professional futbolda hemme zady öwreden 2009-2010 ýyl mövsüm ýaş oýunçyny esas düzüme goşup başlady. Soňky mövsüm Bundesligada ýulduzy aýlandy.
Ol qarşı hücumda gowy özünü görkezdi. Ol 6 gol urup 15 sany golly pasy bermegi başardy. Netijede Borussia şu yıl köp garaşlyň altın medaly utýar. Mario bolsa yıl täzelige diýip tapyldy we Golden Boy soruny münasip görülýär. Götze bir näçe yıl gowy oýnady. Şondan soň ol öz işini Bavariýada dowam etdi. Soňky yıl bolsa Götze öz taryhynda iň möhüm goly urdy ve Germaniýana jahan çempionatynda ýeňici bolmana kömek etdi. 2015-2016 yıl oýnary peselen bolsa da Klopp'un iň gowy şähertlerinden biri bolup galyberýär. Germaniýaly tälimçiniň gol astynda öz oýuny tapan iň güýçli oýunçylaryň biri bolsa Robert Lewandowski. 2010-njy ýyl bolsa onda hiç kim top hüjümçyny görmediler. Oňa Shakhtar, Zenit ýaly klublar gyzyklanma bildirdiler. Ýöne Ýewropanyň top klublary ol tarapa gözlemedi. Birinji möwsüm ol düzümdäki esas orny Lucas Barrios bilen bölüşmäne dogry gelýär. Ýöne 2011-2012 ýyl möwsümde bolsa Borussiýanyň esas hüjümçisine aýlandy we hemme oýunda 30 gol urmagy başardy. Şondan soň Lewandowski futbol gigantyna aýlanyp başlady. Ýewropanyň Çempionlar Ligasynda yarım finalda Real klubuna poker, soňlugy bilen Wolfsburg klubuna ajaýyp pentagrik. Netijede Germaniýanyň 7-0 ýeňijisi, Bundesliganyň 4-0 toprary we Polşanyň toprarlar sanyny birinji ýere göterilmegi başardy. Soňky möwsümlerde özü has utuklary utdy. Hatta Gareth Müller'iň rekordyny hem täzelemegi mümkin. Dostlar, videomuz şulardan ibaret. Video goýunuňyza yarar diýen umytda. Eger goýunuňyza yaran bolsa, like bilen syzlap bilersiňiz. Biziň basan mugut like'aňyz bolsa, bizi ýene-de bir-birinden gyzykly videolar çykarmamyza sebäp bolar. Videony soňuna çenli göreňiz üçin sag bolun. Ýeneki videoda görüşýänçe, hoş sag bolun.